Hormatly medeniyet we sunuga diýişgärleri. Size bugünkü bayram bilen Türkmen Portal web-saytymyzyň dörjülük toparynyň adynan ýene bir gezek tüýsürekden gutlaýas. Bayramyňyz gutly bolsun. Mehriban tomoşaçylar, bugün Arkadaş şäherinde medeniyet hepdeligiň açylyş dawarasy boldy. Dawaradan soň bolsa hormatly mehmanlar üçin Arkadaş şäherindäki Aman Gulmamedov adynaky döwlet drama teatryna täze sahnalaşdyrylan Älim Nuri adly spektakl ýörüýte tomoşaçylara hödürlenýär. Häzir bolsa şu spektaklyň başlamagyna ýene bir sanlyca minutlar galy. Biz bolsa Türkmen Portal web-saytymyzyň dörjülük toparynyň adyndan bu spektaklda çykyş edýän Halipadyr şagirdlere üstünlük arzu etmek üçin häzir sahnanyň arkasyna geçýär. Bilen başlaşmak. Mehriban tomoşaçylar, edil sanlyca minutdan bu Älim Nuri adly täze spektakl biziň halkymyza bugünkü bayramçylyk gününe Aman Gulmamedov adynaky döwlet drama teatryna gelen ähli mehmanlary hödürlenir. Men ýanymda bolsa bu spektaklyň pyesanyň eferiň awtory Abdulazim Rejepow. Elbetde Abdulazim bugünkü bayramçylyk bilen ilkilenä tüýsüregimizden gutlaýar. Eger mümkin bolsa spektakl başlamagyna biraz wagtyňyzy alaýyn. Spektakl dogrusynda bir giňişen gurrunlarsaňyz. Sağ olun, öňülen ähliňizi şu medeniyet hepdeli bilen bayramçylyk bilen meňe tüýsüregimden gutlaýan. Ine bizem şu Älim Nuri adly Magtumul Pragaýynyň Akyllar şäherimiziň 300 ýyllygyna bagyşlap Älim Nuri adly spektakl taýinladyk. Tomoşaçylaryň göwünden turar diýip umydymyz we spektaklyň gidişinde umumyň süjeti boýunça şu dünýä döräli bäri haýar bilen şeriň arasyndaky darkyny sewiş gidip dur. Şol darkyny sewiş spektaklyň başynda Älim Nuri asmandan iňe bolyn, şonu şeriň tarapdarlary bolan garşylyk gyl Benijan bilen Sultan Derwiş ikisi howsala düşüp, şol Älim Nurunyň adamzat şo syryny bilmezligi üçin jan edýärler. Şonu bildirmezligi üçin Sultan Derwişe buyruk berip adamlaryň arasyna goýup berip, adamlaryň arasyna agzalalyk zat salmany tawşyryk berýär. Şol tawşyryk bilen Sultan Derwiş wara adamlaryň arasyna gelip bolagoýluk döredýär, zat edýär. Ene şonu Akyllar şäherimiz özüniň ajaýyp dürdäne tesirleri bilen halkymyzy birleşdirip, bütewleşdirip, şol adamzatyň başyna geljek betbagçylykdan halat edýär. Ene meselem şu spektaklymyzda Magtumul Pragaýynyň Ak itqylly yaranratly poemasy, ondan soň Jelaýledy poemalary bilen, ondan başga da bar watançylyk söýgü temasyny esli goşgusyny ulanyp, şo goşgularyň esasyna da bar sahnalaşdyrdyk. Galanym ne tomoşaçylaryň göwünden turar diýen umydymyz bar. Baş rollarda haýsy halipa aktyorlar oýnaýar? Baş rollardan ine Anna Melaýeç we Öwel Hudaýoğluw we Gowhar Muhammed Kuliýewa we hemmesi ba umumyň her bir aktyorda biz öpşi kollektiwimiz bolup her bir aktyorda bir aýratynjy bir rol berip hemmesine diýenlik rol paýladyk. Şu gezek. Köp sağ ol Abdulazim, üstünlük arzu edýär. Goý bu taýýarlan eseriňiz, bu taýýarlan spektaklyňyz tomoşaçylaryň söýgüsine münasip bolsun. Ýene bir gezek bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Mehriban tomoşaçylar, Älim Nuri spektaklyna şeytanyň keşfini ýerine ýetirýän Mehrigozel Attaýewa bilen söhbetde şolýat. Mehrigozel ilkilenä bugünkü bayram bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Mümkin bolsa spektakl dogrusynda we öz keşfini dogrusynda biziň tomoşaçylarymyza gurulýar. Sağ olun cennet, menem özgüzemde şu şanly bayram bilen tüýsürekden gutlaýan. Maňa rejissörimiz Bahtyar Abaýew şu Älim Nuri spektaklyna şeytanyň keşfini ananly ul öğrençiliklerimiz hem aňarak keşf Magtumul bilen kimimiň aramynda gapmarçylyk bolup geçýär. Bunyal atrysasiýany keşf ýerine ýetirip görmänim. من adına arabeliye kete sinmin anlamı olduğunu ne için denmedi bu halı sandım. Ben ne yamanlık gördüm.
Adama düşman men dörer beri. Ölümde kalar men ehl insani. Bu işi başına salanamıyordum. Deruştu patında gelenemiyordum. Seni halak edip bilecek varsıysa adamlara aytacak yekece söyledim. Gıydan kan hor başkası değilken başın halak bolmadı öykten mi eğitim? Men de isterim var. Sen kayıp olsan. Aydayman ahmar. Ben secde kılsam. Mehman tomoşaçylar, men ýanymda Halipa Türkmenistanyň halk artisti Anna Melaýew. Halipa, mümkin bolsa bir spektakl dogrusyny bugünkü bayramçylyk bilen öz kardeşleriňiz, watandaşlaryňyz gutlap berseňiz we spektakl dogrusyna bir giňişden görüňerseňiz. Sağ olun. Men ilk bilene ähli bütün yurdumydy, ähli medeniyet we sanawat şäherlerimdi hemmetini tüýsüremden gutlaýan medeniyet we sanawat şäherleriniň günü bilen Magtymol Pragynyň şahyryýet günü bilen ine şunem biziň sahnamyzda ýanky belleşiňi diýil Älim Nur atly ilkinji gedek görkezilýär Magtymol Pragy haqqyndaky sahna oýnumyz. Mani Bahtiyar Abayev sahnalaşdyrdy. Ödem gıyqa wagtyň içinde bu dramaturgy goştgeli Daňa Tarif bilen Türkmenistanyň halk ýazgıçy hemde ýaş dramaturg Abdulazim Rejepowyň eseri esasynda sahnalaşdyryldy. Ähli teatrymyň ähli artistleri, ähli dörejilik işgärleri hemmesi agdy berilikde gıyqa wagtyň içinde şeýle ajaýyp sanat eserini sahnalaşdyrdyk. Tomoşaçylaryň göwnünden turur diýen umydymma täze ýaş artistler ilkinji gedek çykyş edýär şoň bilen birlikde biz ýaly halipalaram çykyş edýärler. Ýene de bir gedek bayramymyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Gahrman arkadagymyzyň gahrman serdarymyzyň taýatyna şular bayramlar toýlar ulaşmady.